Salam, hormatly vatandaşlar. Bağışlarsınız biraz geciragam bolsa şu informasiýany ýanky Ukrainada okap beren biziň ýaş studentlerimiz bar. Ýigitler, gyzlar, ineseden dikkatyňyza şonu ýetireýin diýdim. Şuň uzaklygyň şol aňyrdan dürli ýerden habar alyndy. Indi bar zat ardaýdy. Eger şu mahal Türkmenistanyň student ýaşlary haýsam bolsa ýollaryň üstü bilen özüni Polşa alyp çykyp berse, Polşadan goni Berline barýan demir ýol bar, ýanky Germaniýa. Barp şo tak düşdüňiz sizi hemme kişi garşylaýar şo taýda German hökümetleri ya ýörete işgärleri bar migrasiýon gollugy. Ukrainalara goni alyp gidýär, sizem ýagdaýyňyzy düşünýärsiňiz. Aydarsanız benimle Türkmenistan studentler 2 ýyl bäri ýurdumyza gitmekden mahrum edildik. O ýanky Covid bahanasy bilen bize ýurda hiç kim ýurda salynanak. Isle student bolsun, isle beýleki Türkmenistanyň grajdanlary bolsun, hiç kim ýurda girmäge mümkinçiligi ýok, mahrum edilen adamlar. Şonuň üçin bize başga gidere ýerem ýok, ýurdam ýok. Bütün millet üstak bozgun bolup gelýär. Bizim il bilen bile geldik. O taýda çykkansa ýagdaýda ýaşaýlysak ýatak jaýymyz ýok. Bir zatlar iyi biçeldiysek ýylimizden pul gelenak, elimizde de hiç tat ýok, okumyz hem ýok. Indi bizne şular ýaly ýagdaýda iki oduň arasynda galyp bizi kabul edin diýip aýtmaly. Başga hiç tatdan. Ol meselem o Germaniýa gelip biz Aşgabatda ýa Türkmenistana uğrat diýseniz siz ýene de gapana düşersiňiz. Sebäp o Türkmenistany sizi gülpettesi bilen garşylajak hökümetem ýok, en ataňyzam ýok. Olar etdirmeýärim şol haram hökümet. Sebäp şu neçelli daşary ýurtlardan okuwun gutar Türkmenistana gelen studentleriň hem ýaşlaryň hem güni güzerany it görse göz agarar diýileni. İşe merlenak o taýda hiç tat ýydarlanyp tersine näme işlediň 5 ýyllap kim bilen gatnaşdyň, nähil okudyň. Indi şular ýaly bolgusy soraglar berip, öne ýaşlaryň elini urup, olary da işem ýok, perspektiwa da ýok, gelecegem ýok. Şonuň üçin eger de siz häzir näme üçin men Germaniýa diýen, Germaniýa Ýewropanyň iň ösen ýurdy. O taýda türli awtomobil konsernleri bar, ýene beýleki tehnologiýalar bar, işläp duran edaralan aňyrsy bärsi ýok. Ilat sanym ýalňyşmaýan bolsam 70 milyondan geçýär. O taýda işim okuwam mümkinçiligim bar. Baran adamlar çart şol jemgyýetiň içine girip hem okumak hem işlemek mümkinçiligimiz bar. Ýaşlar maňa dogry düşünün. Ol size Kiýewde okaňyz ýalym bolmaz. Sebäp mahal ýagdaý ýitileşip gidip oti Ukrainanyň gelejegi näme boljak, haçan o taýda uruş gutarjak, gutaranyp okuwlar dowam edip boljakmy ýa ýokmy, ol başga görür. Oňa çellisi galan okuwňyzy ýa 3-4 ýylyň içinde täze kär alyp ine okap ýerde geçdi täze Türkmenistanyňda dolanmaga size ullakan mümkinçilik bar. Şoň üçin men size ýaşul hökmüne berjek maslahatym ýa nesihatym. Şu mahal sizde mümkinçilik bar nira Kiýewde ýa-da Harkowda şol Türkiýanyň ýemesi ilçihanasyny ýa ambasadyny tapyň wekilhanasyny. Şo tak barıp aýdyň biziň ýagdaýymyz şu bize kömek edin. Hiç bolmanda şol ýanky Ukrainadan Polşa ýa türkmen dili bilen aýdymyzda Poloniýa çykmagy bize bir hat ýazyp berindi. Boldy şol ýeterlik. Şol hat bilen siz Polşa gelseňiz göni otlyň beýline basyňda hana Berline. Şumal kabul edip oty Germaniýa göni. Men aýtdym diýin hana ýanky Şweýçarda bizden şol 5 ýyl gelip gowuşdy diýip. 5-dädir belki 55-dir şol kuny. Ýöne Şweýçarda adaptasiýa etmek, girmek, işlemek, okuwny dowam etdirmek biraz uzagrak bor Germaniýankydan. Sebäp Şweýçarýan milletem, döwletem Germaniýadan 7-8 esse az. Onsoň bärde ýene de täzeden şwed dilini öwrenjek, ömmede emetçegem bolsaňyz, onsoň dil bilmän bärde iş verilenak. Onsoň Germaniýada iş almak möhleti has gysgy diýip aýdýarlar. 6 aýdan soňra ýem işläp boljak. Hem okap hem işläp. Ene studentler siz ene ataňyzy hiç birisine minnetsiz öz günüňizi özüňiz görüp, öz okuwuňyzy özüňiz dowam etdirip bilersiňiz.
Onna gerek gel. Aňyrda enen atalaryndan horlanıp bermesin, owa çağamyza pul uğradyp, hökümetem azar bermesin, owa minnetli çörek ine bizine size dolar ýam edip berýät, näme diýät, kim näme işleýän ýerde okuýar, kim bilen gatnaşýar dip ölüň soragyny edip bermesin, ýygyňyzda galan en atalaryňyzdan. Şoň üçin indi öz başlyk bolmany başaryn. Ine size berjek maslahatym men. Gönü şol ýanky Türkiýanyň emesine barın elçihanasyna ýa wekilhanasyna bardyr. Kiýewde de bar, Ýemede de bar, Harkowda da bar. Mana ýanjy şumarmandan ýarym saat gelip öň gowşan habara görä Türkiýanyň şo taýda Ukrainada jemi 20 000 raýda emesi raýaty ýaşaýan eken. Şolardan 9 günüň dowamyny 11 000-ny ýygyny Türkiýe çykartdylar. Şol sany Türkiye hökümeti şol elçihanasy Azerbaýjanlara da beýlekilere de öz soýdaşlar diýip ýanky türk milletleriniň wekiline de kömek edýärler. Bize de hökman ederler diýip men dogry önamlaýdyan sebäp biz olaryň emesi ata watany ýa olar bizden gelip çykan şey diýip düşünýärler. Barın ýagdaýyňyz aýdyn hökman kömek ederler. Egerde türk diline bir zat ýazmaly ýa aýtmaly bolsa aydın ya yazın şun aşağında komment onunla men haýşa Türk dili bilýän vatandaşlarymyzdan gowy edip şonu ýazyp bersin ya elçihana jaň edip aýdyp bersinler. Onuň boyun aldylar erti nesip bolsa jaň edip aýdarlar mümkin kadar eliňizden kömek gelse şu hiç bolmany Polonia, Polşa açmagy biziň studentlerimize kömek edin diýip. Şu informasiýany gaýrat edin. Hemme ýanky studentleriň ýaşlaryň dikkatyny ýetirin. Ukrainanyň çynnakylary. Sebäp eme ol ýanky serdar otak akitdim wagdalar gelin, beýler gelin ol ulu otdan akidip kiçi oda atanyň bilen otdan dyňlygyň däl ýa ýemeden problemaň çözüldigi däl. Gidin Hana okan Germaniýada mümkinçilik bar. Gerek bolsa soňra Germaniýadan beýleki döwletlere de Angliýam, Nirami gidip okap bilersiňiz. Ýaşlar, ýalňyşmajak bolun şu satar, gaýrat edin, birek gollaw kömek edin de geçin serhetden. Şonu aýdaýyn, ýaýradyn şu habary öz araňyzda. Men gerek bolsam hana telefon ýanymda geýje güni jaň etseňiz şu soragy boýunça jogap alarsyňyz. Düşünmeýän zadyňyz bar bolsa. Onu ýene de bir zat haýyş etdiler, ýa bir Türkde ýaşap beren watandaşlarymyz Maňa 3-4 ýerden jaň etdiler, sonra dura halmyradagy Ukraina gidip şo Ukrain halkynyň tarapyny göreşmekçi ýa-da söwüşmekçi. Biz näde şunda amal etmeli. Onu aýdyp berýär, men bir topar ýerden konsultasiýa aldym. Bilem ýene de siz şol Türkiýedäki Ukrain elçihanasyna ýa konsullugyna baryp şo taýda ýüz tutarsyňyz, aýdarsyňyz ine pasportyňyzy görkezip men plany ine ýa ine islegim bar şo gidip şo taýda söwüşmäge ýa göreşmäge ýa Ukrain halkyna gollaw bermäge. Ýa men harby ýa men garajdan aýdarsyňyz öz käriňiz boýunça. Şo taýda onsoň sizin belge alyp soň açany grupy ýa topar emelegelerini Ukraina uradarlar. Şun kunu men bilýänim Ýewropa döwletlerinden 15 000 sany meýletin adam dabrovolis meýletiller hana ýazylyp Ukrainaga girdiler söwüşmäge. Ukrain halkynyň tarapyna. Ol bar. Eger türkmenlerden hem gitjek bolsa, ýanky maňa jaň ederler, ýa habarlaşalar, ýa ýazarlar, ine seziň dikkatyňyzy iň ansady ine emesol Türkiýede bolsa, Türkiýedäki elçihanasyna barın Ukraina ardaňy diýýäň şo taýda boldy. Sizi haçan gerek bolsa çağırarlar, ýygnarlar, uğradarlar Ukraina tarap. Ine şonu aýdaýyn. Bolýa watandaşlar şu gysgaçyk informasiýany gaýrat edinde Ukrainadaky studentlerimiziň dikkatyna ýetirin. Mümkinçilik bar, şu mahal ýurdun daşyny çykmagy, meselem Ukrainadan daşyny we okuwuňyzy dowam etdirmäge. Sebäp gelecek sizinki, Türkmenistan sizinki ýaşlar watana ýygyňyzda ilmli, bilimli bolup barsaňyz, täze Türkmenistany her biriňizi orun iş, kär, awry gelecek bolar. Sag bolun dinleýän üçin hemmäňiziň öňünde saglyk watandaşlar.